Assalamu alaykum mehriban dostlar. Mana sizlerin hizmetlerinize Türkiye'nin tarifi eşitip lezzet alın. Vatanın Türkiye qaytmalı bolsan Türkiye'nin dastanına kulak sal. Dostun bizar senin Türkiye gelsen Türkiye'nin kıssasına kulak sal. İzmir, İstanbul, Hatay, Ankara, Adana, Yamaraç, Antep, Kayseriya 81 vilayet gelsen her yere Türkiye'nin kıssasına kulak sal. Bilmedige ören müşkil zabanı onluk ispenç yanı bihasıl nane. Gelen wagtyň bizar senden ağını Türkiye'nin kıssasına kulak sal. Bir yerde hiç kime düşmesin işin senden bizar eken qowmuň hyşyň. Mal etine degip ýöres ýok diýişin Türkiye'nin kıssasına kulak sal. Çağırana büyür efendim diyersin 5 yıl ön kaklanan tok göş ýersin. Nana ekmek şirne tatlı diyersin bu merdimin dillerine kulak sal. Musapira müşkil eken öýjaý törtdewir çürkeýo gelip her aýe suw bark odun pula öýüň kireyi bir ýerleriň masrabyna kulak sal. Sana gerek wagtda öý boş bolan ýok, boş bolsadam ýabanjy diýip beren ýok. Seniň adamlygyňy bular bilen ýok, apgan sen ardyşyňa kulak sal. Tapylsa 1500 arzan kireyi zamanat diýip alýo 1000 dolary. Öý pula harç bolýo tapanyň ýary Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. Alarsın bir yerden köne haraba başka jaýyň barmy girip barara. Facebook'daki aktinlere garama Türkiýanyň kıssasına kulak sal. Murdaryň jaýy eken dostlar Türkiýe tapanny berýorlar gökböre toya ýok puluň nämesin üý bersin öýe Türkiýanyň kıssasına kulak sal. İş tapanlar durman işe başlaýar, atenan silkip şana taşlaýar, pul gazanyp öz wagtyny hoşlaýar Türkiýanyň kıssasına kulak sal. Nirde ýok iş rewaj eken bu jaýda gödejikler 10 toy etýär bir aýda. Atene alayım aj ölsün öýde Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. 30 gün işlesen dolup dur bir ay aýlyk mäşin alan bolýar ketdebaý. Eline pul bilen gitýär Aksaray jenawatlar paýgasyna kulak sal. Bir şerapor bolar ýagşy patronyň ýyl bolup duşundan geçer her günüň. Hadi lan ýa çabuk çalyş eşçegiň Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. İşini işleder hoş bolup gülüp bir gün pul dilesen aýyňy dolup. Yüzüň ýolup alar ettek asylyp bu merdimiň hasiýetine kulak sal. Köp adam gelenine ederler arman, yatanlar köp işlere iş tapylman. İşlesen gyny ýok puluny bermän Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. İçip yatir muftahapyz hacysy zina meşgul eken Seydi hojasy, ya zaý ýalanaç orkaçylarynyň ketde kiçisi bu merdimiň wujdanyna kulak sal. Dinlesen sözümi unutma hergiz gözüň görsün her ýalanaç ýören gyz. Nädip ýadymyza düşsün izimiz Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. Dudulluda bar karhanaý Hindistan, Bangladeş, Sri Lanka, Nepal, Pakistan bir çare ykdysat bahasy marzan Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. Umraniýa Çin gyzlarynyň merkezi olar pul bilen ýok 50-ni ýüze. Uçman galan peri görsen her gyzy bul ajaýyp närselere kulak sal. Çamlykda köpeken duhdary İran hem maly Tevriz hem maly Tehran. Wa hanım pataşmaly Isfahan Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. Bostancı eken Ruslaryň ýeri dabay haraşawdan başlap sözlere. Buqa gelen inek ýanak gyzlary bir apet zat bizatlara kulak sal. Soğanny barsaňyz Suriýalılar bar, bir gapyny kaksaň onusy çykýar. Korkman pılıňa düşsen istegiň taýýar Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. Gözleri jadyly bir ajal nahak, saçlary gapgara teni süýtden ak, gözüň görsün hür sypatly her gazak Türkiýanyň kıssasyna kulak sal. Perwine hanım reisi özbek gyzlaryň lal bolar dilleriň biter sözleriň, her Taşkentli özbek görsün gözleriň giýje sütçüz bahasyna kulak sal. Vodafone eken Jerenjanyň nemberi 0553 45 ahyry o ýerde we Aşgabatyň gyzlary kumrylaçyn atlaryna kulak sal. Bagşylaryny jemläp wesbin diýdirsen, abreşim ýüpekden libas giýdirsen, tapanyňy iýmen şulary ýdirsen armanyň galasy ýok size kulak sal. Paştun Taçyk Hazara gyzlar munda bol geleni bolupdyr 35-40 ýyl bir ýardyş bir kadyr bahasy bir pul entip ýören mekruplara kulak sal. Akyl hazynaňdyr eýlesen senjiş, kumar, şerap, zina dünýäde pesiş. Elçek bul işlerden ey dostum danyş, insan mısan nesihada kulak sal. Türkmen Radio